Ahliňize salam. Ýagdaýlaryňyz gowmy dostlar. Bugün ýene de siziň bilen täze videoda. Tak, bugün Amerikadaky angarlara ýagny junkyard diýilýärde maşinlaryny zapçasdan alyp gaýtýaňyda degen maşinlar baryp diýeri Camry bir zady gerek barýaňa baryp söküp alyp gaýtýaňyz. Ana şonuň ýaly junkyardlara gezýär dostlar. Video başlamadan öň şunu aýdaýyn. Kanalymyzdaki videolara tomoşa edýän adamlaryň bary 16% kanalyň agzasy. Galany, ýagny 84% kanalyň agzasy däl. Video başlamazdan owal dostlar, videomda like koyup, ondan sonra da kanala agza bolsaňyz golladyňyz bolar. Diğer we ýola düşýäs. Edil şu wagt geldik dostlar, ýanymda gelince de bar. Hawalar sowuk, Chicago'nun sowugyny bilýänsiňiz. Tak. Indi şeýle bir zatlarda gelmezden owal web sayty bar bularyň özüniň. Şona haýsy maşyn gerek bolsa, şu ýerden görüp bilýäňiz. Haýsy maşynlar bar, haýsy maşyn ýok. Meselem size Mercedes gerek. Ýöne bu ýerde ýok bolsa gelenmediň bir haýry ýok. Da şonuň üçin öňünden haýsy maşynyň barlygyny saytdan görüp bilýäňiz. Ondan hem dostlar, tak, hazır girilgen bu şöyle maşını park ettik ve hani görýän ýerimiz şularyň arkasında da ýark gatan maşynlara aýlanar. Dowam edelim dostlar. Şunu şu wagt geldik. Lidik gelenimiz geldi de gawap şöyle al döwük geniş gatan maşynlar kenni şu ana Leska. Leska ferleri bir zatlar galyp durdy bizde de. Ne bekçiler. Zat koymadırlar abi. Yittirler bunu. İçinde işte adamlar. Şu adam söküp atlatıyorlar. Şimdi al katı zat ken. Her maşın gerek oturup sayıdan gözlep tapdan. Hem gelip alıvermeli, gözlevermeli, söküvermeli, neyme gerek olsa. Hawalar sowuk. Maşynyň duruşy. Euro 500 müň sal maşyna bar. Çok durlar. Yeni bir tane Leska. Şöyle daýlar söküp alypdyrlar. Näme gerek bolsa. Eger araňyzda çirät gereňi bar bolsa, habarlaşyň. Dep tapyp bolsa alyp uratyp berer. Saturn var, Volkswagen var. Honda, Hyundai, Nissan var. Dostlar, hava soğuk. Umuman şu ýaly görüp ködeýin. Yerik gezip durar, şowur maşynlar, şowur zatlar. Şüphet ýok. Tarkyp onlar üçin diýip düşürdüm. Umuman şunun ýaly dostlar. Adamlar her kim özüni gerekli adamı çöplek görülür. İndiki videoda var ha, hani zapçası değerli, şunun ýaly parçaları değerli, maşynyň öz, hani degen maşynlaram koparda gidip şöyle de video alıp sizinle paylaşalım. Esası zat kanalımızın adam sanyny köperelim. Şu videonu görýän adamlar hukman kanala agza bolsun. Ana şoňa göre zat ederiz. Hemme ýeri dolu şunun ýaly maşynlar. Şeyler kuran dostlar, bu videonun sonuna gelýär. Kanala agza bolma ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki videolarda görüşýänçek. Sag bolun.